Bratişka oku diyen tapan mı? Kaka mesen bratişka, ne mesen oğlum? Ya sen bana bolma ya. Sen bu hat börsün. Var ha. Mahal bakarsın. Çopan bararsın sen ne? Merpalçılar korkmalçı TikTok'ta koyun men onu avşı bir daha içse gülmeyönlü dosta ikamete gelip duranı tavşı. Ha, gerek mi? Ya tutma bunu. Dedim çoralamın hemmeti gününe täze koyunup dikine. Ondan. Bana da pul ver menem dikince. Bar kazananım sana ödüyor. Şkafın eşikten dolu. Hani hayt şkafım eşikten dol, hayt şkafım. Yollu sapır savman giyce ünlü işsiyedi bolin. Ayağının skafam eşiklerin köplüğünden yana yıkılacak ol patika. Yine gelip täze koyunup pul foraya diyen mi? Look what you done. I'm a motherfucking star boy. Ön kemir turup men bilen salamlaşmayanlar. Bugün kon men bilen salamlaşıp beter diýäňmi? Çaynek ba kase ba mihman gelen okuyan mı? Men atam 077 arası atıyın. Elif han gelip yatır diyen mi? Bulan bu kesellep yatır diyen mi? Sen yetin neden alıp balyar edo? Ondan atam milyon. Men bir zada düşünemem. Telefon almayan adamlar. Siz kim? Jaňa dilinde telefon alınan oga bilýärmi? Düşünemem men şol adamlar näme üçin şeýtdiler. Ýöne men bir zada tüýstirokdan ananýan şoň badygyny bilýänem-de kaçdy. Dogdokda aýratyn kabinet badra telefon almayan adamlar üçin şu 3 kabineti görýänler. Şu sıppygyny füýrap görýänler. İkincide telefon ilki şey dip soň ýene şey dip alýanlar. Kapdaljygyny ýöne 3-4 basgançak aşagrakda sizinki de hayran galyan o jaňa diýen alan ben näme üçin ulanýan telefony. O iPhone 14, 15, Samsung diýme gyzanam bolýan da. Düşünüp bilemem. Düşünýärmi ama jolarama kommentarda aýdyp beräýin-de. Atam, maşinlara ma hapy. Görer ýalykda. Şoň kıca gidýän ýerimde daýyl atam. Ýöranmy? Oğuzcan, aynen onlardan bayrağı da koyuyor. Aynen. Necim bayrak. Yaratan kofet lütfen. Yar ya. Smoking like a motherfucker, high than a motherfucker, bitch, big stop the play. Said shut up when the boys dead, to the other boys forget a word you say. We don't know you make hey hey, the gang round jumping when the bass get bang. All that means don't, so I gotta get paid. And singing on the stage and somebody is around my head, shit. Atam maşin tayyar diýen mi? We don't know you make hey hey, the gang crowd jumping when the bass get bang. All that needs dope, so I gotta get paid. Never see me on the stage and somebody is around my head, shit. Karo matelin ýanyňky Eurokar bolsun moýkan masin ýusyny gönüp mit diýärmi? My dope could load it. They call it with a price, we don't answer that. Atam 077 trend bolup bolin. Her kim izinden aýtalap betir diýärmi? Irsana çok gayret et abi. Ja, sa då. On mirfani bilemem. Jag kör ju in med en tallan också.
Dostum daşarık çağırdım. Men bilen näl? Güljöre bilen uruş otyr diýärmi? Güljöre bilen bagtly bol. Rawşany ýanynda pulum bar diýse, pulum ýok diýip, günni tagamçyda abe diýip gaçyr diýärmi? Nire? Lawan, döner var mı edasın? Motorda. While a memory of it fades, I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. Başka ilk bar sana dönerden kanat yok koyun. İki döner versen, açın vursan kutardı diýerler. When I switch lanes, then them doors swing. Arm out the window screaming money ain't a thing. Call it automatic bang, bang, bang. Call it automatic bang, bang, bang. While we switch lanes, diamonds in my chain. Hayal arkadan gittim. Yağmur girip yarap başladım ama molin anırdan bir gelip sen TikTok'ta okul kaçacağım dem diyor. Benim yok çıkılıkta tavuk kaçacağım. Malyar tavuklanmadan mı? Kreyden tavuklanmadan mı? Yes çok avara saydıydım. Bir kilo adam var ya ölmedik bundan vardı. İczetine barıştık gül almayan oğlan Feygülfini bu kedat gördü yani. Vassok. Meni utlap bilersin. Indi näme boldy? Kimmeqa? Mahminlenni bitdi bildi. Bile наконец-то. Şu wada için gülüşen gaydançın. En korkunç oğlan ayda yaman jynman şüperde adam tan kudur wapşe näme boldy? Biz nikahdan açtık. Ha? Sevgilim däl, gelinim o. Mene gelýän 13 marty jaňatdy Aykanat gaçypdyrlar. Lanik taşarsın. Yürüdüğün Maykan Mel partiler konuşmalçı TikTok'ta koyun. Однажды никому неизвестный туркменский тиктокер задал всему туркменскому тиктоку невероятно глупый тренд. Сегодня мы будем распаковывать тиктокера. И не просто тиктокера, а туркменского тиктокера. Однажды никому неизвестный туркменский тиктокер жил со своими гениальными мыслями наедине. Но потом он решил на счастье всем поделиться своей гениальностью и мудростью. Как раз у него и машина была. И представьте, он и его машина. Он и его машина. И на выходе вы получите самый настоящий интернет-феномен, когда человек поднимается просто из ничего. Как говорится, но лонгалли. Несмотря на первоначальный невероятный хейт и испанский стыд со стороны аудитории, люди все же не могли просто не реагировать на творчество данного молодого человека. Быстро стал очень резонансным мемом на просторах туркменского тиктока, и словно королева-пчела, издающая сигнал своим подданным повторять за ней, он создал огромный тренд. Также его уникальная карикатурная манера поведения, экспрессивные движения плечами и головой, а также сюжеты, которым позавидует сам Кристофер Нолан, добавляют еще большего юмора в его творчество. Вы можете спросить меня: ты что, совсем ёбу дал? На что я скажу: да, но это не отменяет того факта, то что у парня получается. Парня смотрят, его лайкают и у него берут рекламу, а значит, он все делает правильно. И кто его знает, куда наш Египет держит путь, сколько еще препятствий у него на дороге, а главное, куда его приведет колесо фортуны.
Şu 16 ýyl ömrümde ýek gece birdade göz ýetirdim. Ondan mara inni gardaşlaryndan arasyna bolýan waka bir ýerinden 5-10 man soraýan bolan kan bu tu eje başyna goýma söwün ýaly. Dost, düýün soram boldum berjekdim. Edil dandyma men pulum ýok. Nesip bolsa innekay bolor. Onno duz kessin, men çörek kessin, çöreňi da saboyn onyňa düşündim. Hudaýdan geçýän bolan oňdan araýanlar. Ýöne bir gaýrat edip berjekkäň gelip aýdaýynlar bara oglanlar. Men düşünmedim da bara şolar ýaly dostum bolsa ugro çökliýi düşünsün özüň näýildigine. Oýne jandyr no. Näme kepgeli ýar bolup gideýärsiňler, gaçgarlaryňlar, bukul aýtsyňlar, loşga meni bäp dursunlar ýa. Yo, what's up? Oh, bro, problem mami. Görmendim ne brat, başla. No. Oh, sorry, bro. What's up, nigga? Yo, sorry. Чувак. Yes. Soğuk mu? Ha? İyi, bağışlağımcan, Radmocan, çağı görmendir. Bağışlağım rahatlaşın, bağışla. Näme? Ýutdyň ha? Eşat diýjekkäm. Näme diýmelim men? Sen ýaly kakam boljagyny bilemezdim, dogulmazdym. Yo, birden uçdum da ol şeşe taýboksa gatnaýan barsa näme? Düşünüp gülläý senki. Goýbara ödüm gitjege, sıçdyň aro. Goýbar. Aýda, aw boldy.